Didiler dünyada nemedir qatla? Üç gelek didiler uffa, uffa, uffa. Nece kıt ortada uffa didiler? Sımsağın onunun qatla didiler. Bir artistler kutlatlardan öğrenenlerin açarım mut elimle karlarının varın giymeyip kutlatlar tatlan yaşayın hey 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 Bir artist bolçak bolsan uffadın gözüler. giymeyip kutlatlar tatlan yaşayın hey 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 Bir artist bolçak bolsan uffadın gözüler. Bir artist bolçak bolsan uffadın gözüler. Bir artist bolçak bolsan uffadın gözüler. Assalamu alaykum mehriban iyleşler, mehriban vatandaşlar. Halkara parahatçılık ve inançmak yılının ilkinci günlerini Yaşık Teleradio yayılımının şeylekem Dünya Belli TCL kampanyası ile birlikte Gödel payitahtımızın gödelüğüne gör koşan füycülük dünyasında ilkinci yalga geçirilen Fıngot Zekin Ustaatlık adlı gepleşimizi birinci gedek size götürülüyor mehribanlar. Bu gepleşimizin esasy maksady Fıngot işgärleri bilen söhbetleşik geçirler. Şeýle de öz käriniň daşary ukyp başaryklarını hem açyk görkezmek maksady bilen bir näçe şertler bilen özara bäsleşerler. Bu gepleşimizin ilkinji mihmandary bolsa, ýurdumyzyň baýry teatrlarynyň biri bolan Baş Akademik Drama Teatrynyň artistleri bizde mihmançylykda. Ýagny Türkmenistanyň atgydan artisti Murat Oraz Muhammedow. Şeýle hem şol teatrın ýaşlykyň artistleriniň biri ýagny Sahmy Sady Adat Diýdarow hem bizde mihmançylykda. Oturaýarlar. Gepleşigimiz mihmanlar esasy özara bäsleşersiňiz. Şertlerimiz 3 tane şertleri barat. Birinji şertimiz ýanykmaç, ikinji şertimiz bolsa mene şey derdim diye. Ýagny öz uğur tapıcılığı bilen işlemeli bolýaňyz. Üçüncü şertimiz bolsa şol teatr, kino boýunça soraw jogap bolar. Öz orman. Bulan hiç kynçylyk çekmem imkany diýen sebäbi häli şimdi öz aramyzda ulanýan soraw jogaplar. Bäsleşige taýynmy? Taýynmy? Umuman berde sahnada çykyş edýäňiz Muradaýew degişme hende drama, Adat Diýdarow hem sahnalarda bir näçe keşipler janlanyrdy. Bu gepleşikde bolsa şol öz aktyorçuluk hünärinden daşyndan ukyp başaryklarına bardy diýdi. Misal üçin ýa-ni ýa-ni tamaşaçylarym bilen tanış bolduk, siziň gitara çalýanlarymyzdan. Ýani Adat Diýdarowyň lawly goşgy koşundan. Adat dutarım çalýar, adat. Dutarım çalýar. Dutara dünür äsesini beçene birinçi dutar çalýar. Tuweleme. Ondan soň gitara çalmalar. Inde şu gepleşigim şo bardy. Gitara çalşyňyzda gördük burada. Onu Adat Diýdarow ýa-ni dutar çalýar diýdiňiz. Adat belki bir dutarda bir Baştan öyle Murat Çakir'in ödümüm dutar taduranın başını çıkara. Dağlananlardan derdir. Awa. yo, umuman berde baş çıkanlygy görkezsek, Bilýärlerim zat beräýär. Yine orada çalan ayaklarını bil. Ha. Vah. Murat Çak. Evet, ben dutar sap bilýänim, edim ufak adamı değil mi? Ey başlanın da. Awa, ne hali artistimiz var.
Bayram Rahimov. Kom kaçsan şu green çay varan şu taş çal otuyor da utar tadı. Onu ay bir gün çalya, iki gün çalya. Elmi da mı yanına da onu bir bayram ağa dedim. Şu utarım dedim, oğaz dedim. Şu kulumu yanmam durup. Men bir hüvvet öğredi. Bayram ağa dedim, halife eğer kıyın görmesene dedim. Bir tadı ürettim, bir tadı üretti. Ay yeni bir tadı üret. Ay şey dip bir bu ne öğrenci. Öğrenci men ağa. Onam eğer mümkün olsa bir Başlığını adat. bilmedin mi Murat sen? Ayo. Naragacı. Biliyor musun? Naragacı. Un govoryan sağdım. Başsan çap bere. Bilecek bolun. Yeller yatır aramızda. Umman öğrenci şu öz artistlik okuyumunu daşgary. Umman şu artist olsan sağ çalmalı, maşarmalı. Av, Aydım av, aytmanım maşarmalı. Onum bir menen tek öğrenci, ýa-ni öğrenip başladım. Du tata duran ýöne. Yine bir ýyldan men size gowy sazyr çalyp beren diýip bir. Bol ya. Aslında men özüm Watan öňünde gulluk borjum ýerine ýetiremde. Harby orkestrda gulluk etdim men. Şeyledirler bir... Sonra harby orkestrda dış wada dış. İki taraf, jam, dış. O her kim iň aňsat durýar. Aňsat der gaýtym iň kyn ol. O isleýän ýerinde dış goýber bermeli la. Ýa. Onu näme olarlar? Bäsleşimizi şertden başlaýar. Her kaçmaýalyk bäsleşimiz 3 şertden barat, gaýtalaýan. Şoň birinji şertimiz. Ağır derlem doğru. Yo, hiç il agır der. Ya yengil 3 doğru var ya ağır 1 doğru var diye aramam. Bu şertden hiçdim agır der, 3 şertden. Sebäbi öz durmuşda ulanýan şertlerimiz hemişek sahnada, o çıkışlarda ulanýan şertler. Şolar bilen baglanşyp. Birinji şertimiz ýangytmaç aýtmak. Murad ağa bilemi öňe azada agır düşmek ahmal. Hayır, görürler. Bu şertim bice arkaly. Bice çekýäňiz. Awa mysal üçin. Murat şu an çekdi, okudy. Ýöne siz gaýtalýar. Sizin çekeniňizi garşydaşyň okaýar. Adadyň çekenini Bilsen men. Kıydıran çekmen oynar. Manglayna valla. Onu näme taýinmi? Tayin. Murat da maşdaş. Halifa. Hani manglayna da masin olaýatda. Ada tayin mi? O tecen, bu tecen, küncülce tecen. Küncülü, tütence, bitence, tecen. Bol. O tecen bu tecen kuncülce tecen kuncütü çütece bitence tecen. O tecen bu tecen kuncülce tecen kuncütü çütece bitence tecen. O tecen bu tecen kuncülce tecen kuncütü çütece bitence tecen. Nähti? Yoşa cacaca iyilere gelýär, şona cacaca bir gili var ha. Arada takarpam gerek ýa bir gili. Dilim näme etseň näme? Inni gedek. Murat atydyňki. Adat bijaňy çekýär. Muratça. Han adat daşyndan okap ber. Awa. Ünfertdiň de Muratça. Da gülýär. Da beýär ýöne. Kıyın işte böyle. Yılgır ya da. Ay bula maňsat ýöne. Topoloklu meýdanyna 9 topor tokor toklulu guzulu goýun otlap ýör.
Topoloklu meydanına 9 topor tokor, tokullu kuzul koyun otlap ber. Topoloklu meydanına 9 topor tokor, tokullu kuzulu koyun otlap ber. Topoloklu meydanına 9 topor tokor, tokullu kuzulu koyun otlap ber. Bollu mu? Be, doğrudan aytdım ay. Kaçı kıydı eken oğul. Devam etdiýäs. Begen mäňe tek ýene kyndyr ömürdi. Owo. Sonra ne mi? Owo, yo adam başyna 2 san ýaňytmaz. Siz 2 ýaňytmaz, siz 2 ýaňytmaz. Onu ikinji ýaňytmaz. Anladım däl o. Hani esteli? Ay bocağa çöpün turşum tılcadygyny. Ada taýyn wagt berilmi? Tayyar. Ay bucağa çöpün turşum tılcadygyny. Ay bucağa çöpün turşum tılcadygyny. Ay bucağa çöpün turşum tılcadygyny. Inni iň soňky ýaňytmaz. Sizin gaýtalamaly ýaňytmaçyňyz. Ýanka kyn düşdi. Indim görmeli. Hanada Muratcan, kıyım orada dağıp çıkar. Bir de var ne tecrübe var ya. Geçiriyor hakikaten. Abi başlarını içleyene. sahna dili. Ava sakna dille. Şu at ýöne adadyň sahna dilini oruň görüp oturmasa käýän ruwaşyn. Birce, çemçe, sorca, terçe, çorbası. Birce çemçe sorca terçe çorası, birce çemçe sorca terçe çorası, birce çemçe sorca terçe çorası. Ana oldu. Ikbalar birinci şertimizde üstünlüklü geçtik. Şimdi şertler bilen devam edýär. İkinci şerte başlaýar. İkinci şertim bir kyn zat däl. Bizim öz durmuşda sahnada häzir öňümden çykýan alamatlar. İkinci şertim. Ýagny mene şey derdim. Ady ikinci şert. Aýdal mysal üçin. Bir mysal getirip bereýin. Merdivana çykyp üzüm ýygyjak boldum. Hoşa elimi ýetirdim welin, elimden arçakdy. Mene şey derdim, men şun ýygyny özüňiz öz ukut başarmaly bilen oýlanmaly, tapmaly. Düşünýärmi şerte? Boldy. Onu her ýerde bir şert. Murat. Duşşuga gyssan barýakam öňümden daýaw it çykdy. Üýrüp walla geçiren nokta. Sen ne derdin? İt. Benim duşçuğu var yani. O da üyürüyor. Yara aydın aytmalı oluyor ya da geçmeliler de ne itbeyt be. Geçirmedi özünden veter vardım bana. Elinde de gül var kadar. Yalvarardım olmadı. Kusay! Hay! Bana yedi! Yok! Bana yedi! Bana yedi! Hay! Öyle! Tedek! Tüt! Karar her zat etjek duşşuga barjak da. Ay barmalı, o anırda kastap dur gider abi olmasa. Düşüklü, Kavul Murada. Bu şertlerine geçtiniz. İnni gedek adat didar fınqı. Adat tayin mi? Hava, hani? Onu tayin olsan dinle. Ne şeydi? Misal üçün, 3 aylap bir suratı çekip utork gelýär. 3 aylap çekilen surat utordy. Bir daram oň üstüne boýag döküldi. Çek otur. Çek otur. Sen ne derdin? Gımmat satardım onu. Bir tötäne dökülen yiyecek ya. Özüm yürüytü. Sen görüşüm. O yürüytü allımda, renk allımda. Serttim, çırsadım. Şun aňyrsyn näki şu çırsalan atmak bilen adam. Şun aňyrsyna näme marka? Gelen aňyrdan gelen adam şoň serep dursun. Beni puluk verden olýarmy? Awa. Adak nevetden olýar ya Serep. Ha. İlk öňüne içime bildirmen ağla ya. Awa. Aydama adama. Allah'ım da de. Awa. Bu ağla puluk ýaşyndan gidip buraya. Ha. Yakin çatsaya. Oy yan kuratı. Ha. Oy buyurun adam anıklar bilmesin ne siktir seni. Näme käýsler? Allah. Yo men täzeçilik diyecek ýöne. Yönü var anırsın derdim. O hemmedim pozmar ne? Yo, awa. Sadece bana da bayağı bir tezin nurunu siktir. Awa. Anıklar ben şun fikre basayım anıklar ben. Şuna da şeyleri sen fikrine gelip kaptanına kendini. Sen fikrine, emin fikrimden tutaydı bir çay bayağı öyle. Onu has gymmat gorkamy üçin tereden adam köpeltmeli bolýar. Köpürt bir adam. Şundan şu dursurlarda küstah atlar. Ya makarım bu näme şeýler ya o. Surat degende bir zat ýadyma düşýär berense. Men kiçiken suratam çekgerdim öňe. Aha. Surat çykdan başym çykdy. Daim surat kesip bolan soň awa ýakly şonda geçer nurda. Soň gel kiçiken olara ýygynak goýdum.
Sağlam Tuvalet. görpederi bawa. Ne dip kodan nikip. Al kelem bolsa tomoşçular da gorkodur. Nikede tomoşçular da görpederi. Çekler durutla var. Çek. Uy, Muratsa men gördüm ati. Muratlara bartyp bolayım. Sonra Ecet bilen kakati Muratlara baramada. Ne dedi Muratçanyň dedi 3-nji sınıfda okuýarka çeken surat diýip. Ine bu çağlar wagyna çeken suraty. Sumada ministeri Sumada fakta ya. Sumada ministeri yani oradan kayba. Tiyatrda spektakl başlamak öldüm bilýär okulýar. Oo. Sözler okuyor. Sözlerini okulýar da bir aýlap, iki aýlap yani. Piyesa. Piyesani. Piyesani okuyan ile alıp okuranı. Bunlar okuyanca, adat ministeriyen okuyanca men berdi surat çek oturar. Şo takleterin suratyny çekýär. Son arkadanlar. Awa. Murada kabul edýän. Kabul edýär. Kabul edýän. Doğru. Onu näme olalar biz bir şertem geçirýär. Inni 3-nji şerti başlar. Ne Murat Azat 3-nji şertimiz. 3-nji şerti biraz kynrak bilim uşamal ýeriňiz. Sahibi sen ölme. Oo. Teredin 3-nji şertde soraw jogap berýär. Sorawlar öz gurmy boýunça, döröjülük boýunça, halifalar, ustatlar Qarad öňkü kino filmlerden bolup biler. Umuman hiç ýerler şutada ýat soraw ýok, özümde değişik sorawlar. Oy, matematikada vermeden. Bana da gelmekdir adam. Bolýar bolar. Onu soraw jogap başlaýar. Ine sorawlaryňyz 4 tane soraw bolýar, adama 2 soraw. Murada ýene sizde başlaýar. Aýsyny çekey. Şu neme sorawlar mı? Ne şu 4 tane bukça. Şu bukçalarda sorawlarymyz bar. Sorawlarda da men size 4 tane jogap berýän. A jogap, B jogap, C jogap, D jogap. Ha, jogaplar bak haylamaly. Oo. Aýdan hiç kynçylyk ýok. Doğru. Ben çekmelimi. Oo, birinçisi. Onda men öz nememe 13'lükde. Doğrulamadın. Hava doğulam 13'lük bolandan 3'lük çekay. 3-nji. Hava. Onu okuyan soraw şeýle. Arkadaş şäheriniň Amangul Mehmetov adyna Döwlet Drama Teatrynyň açylış dawarasy münasibetli ilkinji goýulan Döwlet darakty spektaklyna Amangul Mehmetowyň keşfini töreden artist kim? Çar Berdiýew, Nur Muhammed Keşikow, Çar Seyitliýew, Nurberdi Allaýberdiýew. Nur Muhammed Keşikow we Halipany bolmaly murad. Şeýle dämi? Emmem Halipamy. Ulan bolup biler o Nur Muhammed Mollum azık ýaşy goýunça garrak gelir gadip sondan demetdim de. Onu anyk jogaňyz. Kim? Türkmenistan halk artisti Nur Allaýberdiýew diýip. Hava. Tüm pikirme. Kırın. Doldurýanmış Awa. pikirme ýa ükötmek. Yok doldur ya. Murada, onu siz döwlet darakty spektaklyna Amangul Mehmetowyň keşfini Türkmenistan halk artisti Nurberdi Allaýberdiýew Hava. canlandyrdy diýär. Şeýle däl. Hawşyp gowrat boýunça da meňde soňa meňde sorýanlar. Bolýa. Jogap kabul edýäs. Azat kim bilalaşan ýa jogap berjekmi? Benim öz jogabym var. Eger adam dogry bolsa, sizinki näde dogry bolsa, Benim öz jogabym beraýin bolmasa. ber. Azat. Adatyň bilýänleri gatnasan bolmaly. Arkadaş şäheriniň Amangul Mehmetov adyna Döwlet Drama Teatrynyň açylış dawarasyna ýa spektakly Amangul Mehmetowyň keşfini canlandyran Türkmenistan halk artisti Nur Allaýberdiýew. Şeýlemi? bolýa. Inni ikinji soraw. Azadyň gedeginden 3 tane soraw galy. Inni bukça çekmek gedegi senki. Menem 3 ýön bär tarapdan 3-nji aňy bolýar. Onun gide bolýar. Bir tarafdan 3 beýle de. Bolýa. 3-nji. Onu birinji bolýardy bir oýun. Awa. Ana batsan görüli. Ani. Sowal şeýle. Türkmen milli teatr sahnasyna Magtumul Pragynyň ömür dörejiligine bagyşlanan 1948-nji ýylda sahnalaşdyrylan ilkinji spektaklyň pyesasynyň awtory kim? Sowalyň da şeýle. Jogabyňyz A. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Garaja Brunow. B. Jogap Berdi Kerbabaýew. C. Jogap Hydyr Derýaýew. D. Jogabym Gowşitgelli Daňatarov. Men aslında var teatrın tarihi vardı köp gyzyklan ya. Benim Okuyanam. Oğuzcanlar 48-nji ýylda. Awa. Ýaş boýunça öldüm. Awa. Diýe jogan aýyr ya. Bolýa. D. Jogap aýryp. Gowşitgelli Daňatarov biziň bilişimi gal häzirki wagtda ençeme meşhur bolan spektaklylarymyzyň awtory. Diýe jogan aýyr ya.
Sizden kömek var mı ne şu cevabına? Ene ben geçip Bolya. Murat'a geçip. Geldi, Yankı Bey. Yo no Murat kömek senin begen. Bolya, benim- yine iki cevap ayıp ver ayten. Yok, Right, yok, right. ayırmadı, ayıp. Yo iki cevap ayıp ben ayıp verse. Kömek şu. Men ýöne öz adımdan bir kömek edeyin. Direkt bu kömek etmekten bir daha ayıp ver. Bolya. Karaca Burunov bilen bilelikte. Bahadır Amanov ikisi bilelikte. Keymir Kör spektaklın piyasasını yadanmışlar. Şimdi men diyecek bolýanym Karaca Burunov piyasadan daşda däl. Türkmen teatr kunotundan daşda däl. Karaca Burunov'u goýýan bir gapdala. Berdi Kerbabayev var. Ne ayıplardı değilim. Yo kine film ol. Men diyecek Karaca Burunov indi piyasadan. Bahadır Amanov ikisi Keymir Kör ýadana. Halifalar. Beýleki jogap kimdi? Hıdır Deryayev. Kadir Deryayev. Bilýän var. O kinoda bar. 48-nji ýylda ýadalan eker. 48-nji ýyl ýazyl. Ortumul Pravda var da, yani kitap var. O kadar onun. Ya şimdi piyasa yalak gidiyor, ya durmuş var da, lan neydi, onun neyme neydi, Oğuz var, onun Ortumul'a da ayıtlar, şunya gidiyor. Kuruluş eherde rahatla gidiyor, ne demek var. Kitap var. Osku denli, ya efir. Berdi Kerbabayev. Şu yan kitap diýdiň ama raşam dogry kömeňe taw. Menim kömek etdim, senem kömek etdim. Kitap diýende ýazmyş Berdi Kerbabayev. Men anyk jogap. Anyk jogabym. Yalnız Ona şu hamur Murat agadan alınmadı. Awa. Şu kitap diýdi, şu kitap däme. Awtar şu göleme gelip Berdi Kerbabayev. Sahnada çıkış etmek için yazılan eferi, piyesa deydi. Aslı kitap boyunca deydi. Häzir ýangyşlyk bolup biler. Awa. Anyk jogap. Anyk jogabym bu. Berdi Kerbabayev. Ýöne berdi piyesa diýip sorulýandyr. Bolýa. Piyasada Berdi Kerbabayev. Bolýa. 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 Kawul, kawul. Yanlış oldu Murat'ın adını. Ekte doğru. Inni, bolýa. Ada. Bida yetip bilen koymam etdik. Ey. Korkutma ha. Sizden berdi Kerbabayev deydi. Aynen, ulan Osman, öyle de fikrini bölmeyin de. Jogaňyz ýalňyş. Ana. Diýäýsem men ýalňyşdygym bolar. Berdi Kerbabayev. Ne, yeni iki tane sorumuz galdy. Yine var mı? Yeni iki tane yerinde bir galdy. Murada bu ýerde bukça açmak sizinki. Haýtyn açaýyn. Ne yan aňyr tarapdan taýladyn, ne bäher tarapdan taýladyn şu birinjini. Bolýa. Alyas. Aha. Ay buna yüz gurbeler. Dinle. Sowal şeýle. Aha. Kärdigenler atly çeper filmiň kino senariosynyň awtory, rejissöri kim? Jogaplary. A jogap Türkmenistan halk artisti Alty Garliýew. B jogap Amangul Memedov. C jogap Baban Nanow. D jogap Bahadır Amanov. İkinci kim diýdiň? B jogap Amangul Memedov. Aman Mehmet. Oh. Kärdigenler çeper filmler bilýär. Bilýän. Hünüm görüp oturýarym son var neme bir son diýjek bolýan Alty Garlyýew özü ol halifamyz ýalňysmasam 1909-njy ýylda dogulup 73-nji ýylda ýok boldy. Diýjek bolýan onu aýrýar kinoň özü 70'den bärden olmaly. Kärdigenler ha o. Ýalňysmasam Onu Türkmenistan halk artisti Alty Garliýew jogapdan aýrýar. ha o. Sizden düşülen şu 70 ýaşdan hem aňyrrakdy. A jogap däl onu. Ha o. Bolýa alalaşan. Kärdigenler 79-njy ýylda baş rollarda diýen Babanyň ogly oýnaýar, Kerimanyň. Onda Babanyň öz goýan eseri bolmaly. Saat Nur Galmametdiňki. Ýöne soň içinde gopyp salynýar. Kim salyndyr diýen? Kim? Halipalaryň gurrun berýär. Şonu biziň tanýanymyz, biziň halipamyz we şertitimiz. Poşalo adyle tanalýandyr. Amannazar Atakkaýew. Ha o. Şo kinoň gopyp salan ýa ssenariýany ýazanam Alan Restauran Babanyň. Murada jogabymyz dogry. Indi gerek mi ki? Gedek.
Adat didar funky. Men hayt bukçan haylasam ka. Haylar ya adat. Armada ikinci bukçu var. Ayşe bir yerim dayılar. Oo. O da in kıyındır yadır orta. Ha, hani görülüyor. Bildim. Ha? Belki kıyındır, belki yengildir belli de. Ha? Hani okayan. Tovar şeyde. Aa. Satenim Garib adlı çeper filmde Garib'in ecesi Avadan'ın keşfini dörüden artist. Jogaplarla tanış ediyen A. Jogav, Türkmenistan halk artisti Sonum Radova, B. Jogav, Thuraim Radova, C. Jogav, Savra Tayva, D. Jogavi, Fafriya Aliyeva. Kirlem cevap ver ada. Garayın eceti men Savr Atayva diýlende doğrudan bir Mekrem Nurana ayarın keşif gödem öyle yönet onu muradı da. Bir de hem tiyatr kumotuna görýär, kino kumotuna da. Owa. O Sonum Radova ýa gaýdugy bir öz diýilni bir ayarın keşif da. Men Savr Atayva diýär. İngdom çoğan. O geldiler şu takip edemotay. Naydan şeyler ne kadar. Oo. Yani şeyde diye onu çekip naydan buna diye onu çekip naydan Savr Atayva. Anık gelen Jogav. Savr Atayva. Yalnızıp ahır doğru netije gelin. Savra Atayva Jogav. Doğru. Şertlemi diýsen gyzykly çekeleşiklik de boldy. Ne şeydem 3-nji şertem tamamlaýarlar. Ne oğlanlar kardeşler özüm bilýänsiniz bizim o milli liderimiz ahli o sunwat döredüjülüğünde bize uly yol görkezýär görüldi olduran gahrman arkadağımıza arkadağı gahrman terdarımıza bize döret beren mümkinçilikleri için köp sağ bolsun aýdýar. Oy olan zanlar sağ bolsun, ömürler uzak bolsun. Bir için iyi bekletli işleri, alıp baren işler için tiyatr sunwatynyň öňe gitmek için ulu aradalar edýär. Ne özüň görýänsiniz ýa-ni şu kino sunwatynyň ösmegi üçin, tiyatr sunwatynyň ösmegi üçin aw goňşy döwletlerimiz bolan ýa-ni olaň medeniýetini öwrenmekde şular doýak doganyň gatnaşyklaryny aw bir özüň bilýänsiň uly ýol açypdyr. Aw bizim näme döredüjülük işgärler bolup aw elimizden gelen bir hünärimizi halkymyza, ýurdumyza, arkadaşlarımıza, gahrman terdarımıza, watanymyza, ýylgynymyza, halkymyza hyzmat eder diýip inandyrysyň gelýär. Şu ýerde bellähtim gelýär. Bizi şeýle eşeretli zamanında ýaşatýan, bir bedenet kumud işgärlerini döretmäli, işlemäli, ähli mümkinçilikleri döretip berýän milli liderimiz gahrman arkadaly gahrman terdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Mundan beýlägem il ýurt tähkik işleri el mudamy rowaşdyryp etenden. Ine oğlanlar ahiri şertlemedi tamamladık. Şundan şertlemedi tutorial. Ine näme oyun bätleşik bolanyny hökman ýeňji bolmaly, hökman ýeňilýän bolmaly. Muman alamda şert bätleşik geçirilmeli. Ene doğru maýdan alatyň ýermiň. Yo. Näçin? Ay, o da öwrüm geldi. Ayo. Ýeňilen boýmaly ýa. Yok yeňildim däle bäde. Bilmedi adam benim diýýär, ýanykmasdy men ýanykmasdy. Ýanykmasdy. Non sonra jogap birazcık çekeleşikli gitti. Awtora jogap doğrudan mara. Galypdyr. Murat kömek etdi, begesden kömek etdin. Umuman bilmeli, öwrenmeli. Şu geçirenler gaýtalmak diýen ýazar şol. Bilen hemmesi bizim öz tahtnamyda ulan görän zatlarymyz, şertlerimiz. Ýeňinjem ýok, ýeňilenim ýok. Ikiňilen deňme-deň diýen. Murat Ural Muhammedowam, Azat Didarow deň jogap berdiler. Hasap deňme-deň, ikisem ýeňji. Şoýa. Şoýda ýörüýti ýeňjilemez üçin bärde bir bilen bilelikde TCL kompaniýasy ýörüýti we sowatlaryny uradypdyr. Ine ýörüýti TCL kompaniýasynyň size ýollan sowatlary ýeňjilemez üçin. Gutly bolsun. Deňe bolsa, bir de watra. Ine Azat Didarow siz üçin ýörüýti. Begesden bir haýyş bar. Aha. Gepleşin inniktan da gatnaşyp bolýarmy? Başdyr şu şertlemeden çekilmeden ýelmeden gatnaşyp bolýar. Sağ olun. İşini türlük diňem. Durabilmez seni görün adamzat, akıl huşum hayran edin aynagy. Toýguny sinladım seni perizat, akıl huşum hayran edin aynagy. Durabilmez seni
eden aynagy. Aynagy, aynagy. Petwim aynagy. Petwim aynagy. Seni söyledim, yanıp büyüdüm, dolun beri aynagy. Aynagy, aynagy. Petwim aynagy. Petwim aynagy. İntidarım aynagy. Sungot Zekin ufatlyk atly gepleşigimizi şunlukly geçip gutarýar. Bizi şeýle eşit zamanda ýaşadýan öz eziz halkyny bedew wadyny öňalp barýan milli liderimiz gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goýolaryň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri el mydama rowaşlyklary betlensin. Ýene gepleşikleri görüşýänçe hoş, sag bolun.